Assalamu alaikum edid yurtdoşlarym, edid watandaşlarym. Men adım Serdar. Şu videoda men Murat Gurbanowyň challenge'ına goşulşyp hemde dewlet aktivistler gollap şu videony ýazýan. Diýjek zadym Gurban uly git sen men prezidentim däl. Men seni saýlamok. Git. Men öz watanymda, öz ýurdumda demokratiýa görmek isleýän. Men diktatura görmek isleýämok. Git. Şumatky men ýurdum, şumat situasiýasy pis derejede. Git. Men seni görmek isleýämok. Men seni nerda? Git. Hemde bir öz halkyma ýüzlenesilmeli. Türkmenler bir bileje bolun, agzyr bolun, bir-biriňizi gollaň türkmenler. İnşallah birlikde bir diktaturany ýeňýäs inşallah. Hemde bize demokratiýa gelir. Haýyş edýän, gollaň bir-biriňizi. Hemde hemmäňize agzyrlyk isleýän, parahatçylyk, amanlyk, saglyk. Hemmäňize sag bolun.